Günün ikinji ýarymynda Magtymguly adyna Milli Sazly Drama Teatryna Özbegistan Respublikasynyň Harazm welaýatynyň Sazly Drama Teatryny sahnalaşdyran Magtymguly adly sahna oýuny görkezildi. Artistlaryň sahnada ustadlarça janlanýan keşipleri teatr festiwalyna atnaşy mihmanlarda ýakynly duýgular oýardy. Akşam ara dörejilik çykyşlary Alparslan adyna Milli Drama Teatrynyň sahnasynda dowam etdi. Bu ýerde Qazaqstan Respublikasynyň Mangistaw welaýatynyň Nurmuhan Janturin adyna Sazly Drama Teatrynyň dörejilik topary Guýy atly sahna oýuny görkezdi. Qazaqstanly artistlaryň sahnada döreden keşipleri teatr festiwalyna atnaşy mihmanlara ýatdan çykmajak täsirleri bagş etdi. Teatr Sungatynyň festiwalynyň birinji güni paýtagtymyň baş akademiki drama teatrnyň Havyl we Havyl atly sahna eseri bilen tamamlandy. Sahna eserleriniň aqqynlygy we baý mazmuny ajaýyp bezegler bilen şöhretlendirildi. Bu sahna oýunlarynyň uly üstünlüge eýe bolmagy ilkinji nowatda sunugatyň halkary birleşdirýäni we beýgeldiýänini ýene derwedek tasdiklady.